Ähliňize salam. Gyzykly Tüm kanalyna hoş geldiňiz. Ilki bilen wideomyza başlamanka kanalyma agza bolmagy we like basmagy unutmaň. Başlady onda wideomyza. Bugünkü videomda size intro filmi işledip görkezjek. Onuň bir täze serweri. Onuň şu serwerem işleýär DNS aledins.com DNS Square. Ýöne bu käbirlerinde teswirlerde ýazdylar belki-de işlänok, belki-de işleýär diýip. Ýöne ine şulam işleýär. Ýöne eger bu işlemese size täze serwer görkezjek. Bunu aşakda belirtip geçelim. YouTube'um işläpdi arkaýyn. Video göwnüňize ýaran bolsa kanalyma agza boluň we like basyň, göwnüňe ýazan soraglaryňyzy teswirde belläp geçiň. Sag boluň onda videomyza tomaşa ediň.